Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň daşary ýurtdan harytlary import edýän telekeçilere manatlaryny dollara konversiýa edip bermegine bökdünçlikleriň ýüze çykýanlygy dogrusyna maglumatlar gowuşýar. Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri geçen ýylyň dekabryndan bäri konversiýa etmäge ygtyýarly banklaryň hiç biriniň häzir bu operasiýany amala aşyrmaýanlygyna üns çekilýär. Neşriň öz çeşmelerine salgylanyp berýän maglumatlaryna görä, konversiýa üçin telekeçileriň dekabrda tapşyran dokumentleri barada häzirki güne çenli hiç hili netije çykarylmandyr. Yer gelenini bellesek, ozolky arza seredilmezden nowatdaky konversiýa üçin ýüz tutup bolmaýar. Bu dören ýagdaýda degişli bank resmiýetleri telekeçilere garaşmagy maslahat berseler-de, anyk näme we näçe wagtlap garaşmalyk hakyna hiç zat aýtmaýarlar. Import bilen meşgullanýan telekeçilere konversiýa etmek işlerini bökdünçligiň ýüze çykýanlygyny Azatlyk radiosu bilen habarlaşan bir telekeçi hem tasdiklady. Onuň sözüne görä, konversiýa dol ýatyrylman, ýa-da juda çäkli görnüşde amala aşyrylyp başlanypdyr. Bu ýagdaýlar geçen ýylyň aýagyna döredi. Konversiýa dol ýatyrylmady, emma inni bu diňe belli sanlyca firmalara edilýär. Garaz odolam, arkasy bolan, azyk we guruluş harytlaryny import edýän firmalara konversiýa edilýärdi. Bu sany häzir hasda kemeldildi diýip atlandyrylmalygyny soran çeşme aýdýar. Onuň sözüne görä, bu ýagdaýlardan ozolla şertnamadaky ähli mukdar dälli ise her ay umumy pulun 7% konversiýa edilipdir. Bu täze özgörüşlikler barada degişli bank resmiýetlerinden hiç hili maglumat alyp bolmaýşy, döwlet mediasyna hem hiç bir zat aýdylmaýar. Nykta geçsek, bu türkmen häkimetleriniň ýurtdaky telekeçilere girden çäklendirmeleriniň iň soňkusydyr. Mundan ozal ýurtda dollaryň resmi sowdasynyň togtadylmagy bilen bankdan konversiýa edip bolýan ýa-da öz hasabyňdan alyp bolýan daşary ýurt valyutasyna da çäklendirmeler girdilipdi. Bu ýagdaý ýurtda valyutanyň iki döwlet we gara bazar kurslarynyň emele gelmegine getirip, häzirki wagtda bir Amerikan dollary döwlet kursundan 3 manat 50 tenge barabar bolsa, gara bazarda ol 10 manatdan hem aşdy. Netijede türkmen banklary import bilen meşgullanýan telekeçilere ençeme tapgyr çäklendirmeler girdi. 2013-nji ýylda Merkez Bank telekeçileriň milli pul birligindäki bank hasaplarynyň awtomatik konversiýany çäklendirip nagdlaşdyryp bolýan puluň möçberini bolsa 35 000 manat, ýagny döwlet kursy bilen 10 000 Amerikan dollar möçberini kesitläpdi. Şeýlede 2016-njy ýylda ýurdun banklarynyň türkmen telekeçileri daşary ýurt kärhanasy bilen baglaşan şertnamalarynyň umum pul serişdeleriniň 3%-ni konversiýa edip bilen bolsa, bu mukdar 1,4-2% çenli azaldyldy. Geçen ýyldan başlap Türkmenistanyň daşary ýurtdan haryt getirýän kärhanalar we telekeçiler mundan beýlek uğradyjy kampaniýany ýurdun döwlet harytçy mal bazasyna hasaba aldyrmaly edildi. Döwlet emeldarlary we mediasy ýurdun agar ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan döwürde telekeçilere we konversiýa amallaryna girdilýän çäklendirmeler barada dymýar.